Soňky günlerde Balkan vilayetinde kanun goraýjy edarlar yerli ýasaýjylar bilen ýygnak geçirip, dasary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistlerine we garaşsyz habar teristlerine garşy wagt nesihat çärlerini güýçlendirdi. Bu mejburi ýygnaklar dasary ýurtlarda Berdimuhamedowlaryň ýiti tanqidçylarynyň saklanyp, olaryň dünýäniň iň repressiw ýurtlarynyň biri Türkmenistana deport edilmek kuwatirlarynyň arasynda geçirilýär. Azatlyň ýurdun Günwatar vilayetindaky habarçysynyň maglumatyna görä, Balkanawat şäheriniň medeniýet öýünde 2-nji maýda başlanan ýygnaklara hukuk goraýjy işgärler, prokuratura, polisiýa wekilleri, şeýle-de aýallar guramasy we kärdesler arkalyşyklarynyň işgärleri gatnaşýar. Ýygnaklarda dasary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleri we jurnalistleri ýurdun düşmanlary hökmünde häsiýetlendirilip, olaryň ýurda getirip cezalandyryljakdygy barada açyk haýbadatylýar. MHM-niň bir işgäri ýygnaga gatnaşan raýatlary ýüzlenip, Türkiýede ýa-da Günwatarda ýaşaýan we Türkmenistana garşy çykyş edýän ýerdeşlerimizi ýeke-ýeke getirip cezalandyryp başladyk. Olar biziň ýurdumyzda yaramazlyk edip bilmediler. Daşary ýurtlarda ýaşaýan garandaşlaryňyza berk duýduruň. Opozisiýa ýa-da internet arkaly ýurdumyzda garşy çykyş edýän toporlary, goşulanary tutup ýakyn garandaşlary bilen bilelikde cezalandyrarys diýip haýbadatypdyr. Bu gorkuzmalar geçen hepde Türkiýede türkmen aktivistleri Alisher Sakatowyň we Abdullah Urusowyň saklanmagynyň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanyň awtoritar rejiminiň tanqidçilary häzir Ankaranyň deportasiýa merkezinde saklanyp, ýygyna uğradylma howpy bilen ýüzbe-ýüz bolup durlar. Hukuk toporlary we aktivistleriň egindeşleri olaryň Türkmenistana deportasiýa edilen halatynda basışlara, gynamalara, hatda ýitirim edilme duçar bolup biljekdigine alada bildirýärler. Belletek soňky 2 ýyl bäri daşary ýurtlarda Türkmenistanyň hökümetini açyk tanqidlan türkmen raýatlarynyň ensemesi ýitirim boldy we soňundan olaryň gizlin ýagdaýda watanyna uğradylandygy köpçüligi aýan boldy. Olar bilen aragatnaşyk doly kesilip, olaryň soňky ykbaly hem nämälim bolmagynda galýar. Balkanawatda geçirilen ýygnakda şeýle-de ýurtdaky bar bolan kimçilikleri, sol sanda agyr ykdysady ýagdaýy, azyk gitmesçilik ýaly meseleleri dagy hem agzamazlyk tapşyryldy. Yerli MHM ofiseri adamlary sabyrly bolmagy çagyrdy we ýylatyň arasynda dowam edýän azyk gitmesçiligi barada Et yetmese hepde 1 kilogram däldi yarım kilogram et satyn alyp wagtlaýyn oňuşuň hemme zat gowy bolar diýip maslahat berdi. Eýem 8 ýyl semeti bäri dowam edýän ykdysady çökgünlüğüň arasynda türkmen häkimetleriniň yerli ýylat bilen geçirýän sular ýaly ýygnaklaryna bar bolan meselelere anyk çözükler hödürlenmän, dowamly, sabyrly bolmak barada ündöw edilýär. Şeýle-de ýygnakda garaşsyz habarçylaryň Türkmenistandan diňe kemçilikli maglumatlar alyp daşary ýurtlara ýetirýändigi, munyň bolsa ýurdun halkara metbuat we internet azatlygy reytinglerinde iň pes orunlary eýilemegine sebäp bolýandygy öňe sürildi. Türkmenistan erkin metbuat ýok diýen pikirleri döredönler daşary ýurtlaryň agentleri bolup ýurdun içine agzarlyk döretmegi maksat edinýärler diýip kanun goraýjy edarlaryň işgärleri çykyş etdi. Erkin metbuaty azat sözü berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda sosial torlar, sol sanda YouTube, Instagram, TikTok ýaly ulgamlar petik astynda saklanýar. Raýatlar bu saatlerden peýdalanmak üçin VPN hyzmatlaryna ulanmaly bolýarlar. Muňa garamazdan soňky ýyllarda ýylat arasynda internet isçeňligi artýar. Sosial torlarda öz pikirini beýan edýän hökümetiň alyp barýan siýasaty barada tanqidi garaýşlaryny paýlaşan raýatlar göz görteli köpelýär. Munyň bilen bir wagtda türkmen häkimetleri bu raýatlary anyklamak çärelerini güýçlendirýärler. Şeýle-de olar wagt nesihat maslahatlaryny hem wagtal geçirýärler. Bular ýaly duşuklarda raýatlardan içerki we daşarky siýasata aralaşmazlyk, garaşsyz nesirleri itlendik görnüşde ýerlemezlik talap edilýär. Türkmen resmiýeti Birleşen Milletler Uramasynyň gynamalara garşy komitetine beren hasabatyna Türkmenistana homoseksual adamlara ýowuz daraşlymagy barada maglumatlary ret etdi. Ýöne LGBT jemgyýetiniň wekilleri resmi beýanatlar bilen özleriniň ulalaşmaýanyklaryny aýdýarlar we hukuk bozulmalaryna ünt çekýärler. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Uramasynyň Jenewadaky edarasynyň ýanyna hemişilik wekili Wefa Hajiýewiň ýol başçylygyna türkmen wekiliýeti 23-24 aprelde bu ýurtda gynamalara we ýowuz daraşmalara garşy ýerine ýetirilen işler boýunça hasabat
sebep bilen çykyş etdi. Ol öz çykyşyny hökümete değiş bolmadyk jemgyýetçilik gurumlary tarapyndan bu uğurda hasap alynan aýry-aýry hadiselere jogap berdi. Мы очень слышим общих вопросов, что было что-то, были рейды, были пытки, были жестокие обращения к гомосексуалистам. Biz homoseksual adamların kıynamaları, yovuz araşmaları sedevar edilme varada bir topar umumlaştırılan soraglar istiyar. Bağışlan, yönü şeyli umum beyanatları jogap hökmünne men hem umumlaştırılan jogap qaytarmaly bolýaryn. Eýderleme bolmady. Hiç zat dokumentleştirilmedi we şoňa meňdeşler. Anyk familiýa, takyk seni berin. Biz şondan soň siz bilen anyk maglumatlary paýlaşmagy taýýar. Дайте мне конкретные фамилии, конкретную дату, и я заверяю вас, что буду работать. Diýip Hajiýew LGBT azlyklarynyň Türkmenistanda ýowuz darışmalara sebäp edilmegi boýunça gozgulan meselelere jogap berdi. LGBT azlyklarynyň Türkmenistana hukuklaryna gönükdirilip daşary ýurtda döredilen Türkmenistanyň görünmeýän älim oşary başlangyjynyň esaslandyrjysy David Omarov LGBT jemgyýetiniň agdalarynyň Türkmenistana hut ýazarlamalar sebäpli gizdinligi saklamagy mejbur bolýanyklaryny aýdýar. Men diňe aktivist hökmünde däl, eýtem, jinsy ugrum üçin zorluk, kemsidilme, eziyet gören adam hükmünde gurulaýaryn, öýden çykmaga gorkmagyň, kömek soramakdan hawatirlanmagyň nämedigini bilýäryn. Sebäbi kömegiň deregine täze zorluk garaşýar. Diýip Omarov aýdýar. Ol LGBT azlyklarynyň adamyň immuniýetmeçilik wirusu ýokaşan adamlaryň ýyzarlanmak howpy zararly saglyk edaralaryna ýüz tutmakdan gorkýanyklaryny aýdýar. Olar lukmana ýüz tutmaga gorkýarlar. Sebäbi polisiýa tarapyndan ýyzarlanmak howpy bar. Biz şeýle şertlerde isleýär. Atlara aýtmak mümkin däl. Munyň sebäbi subutnamalaryň ýoklugy däl. Ejir çekenleriň özleriniň ýalbarmagy. Olar meniň adymy aýtma, maňa da ýakynlaryma da hop awanar diýip ýalbarýarlar. Diýip Omarov aýtdy. Türkmen resmisi ýurtda jinsy azlyklaryň wekilleriniň ýyzarlanmagy bilen bagly wakalar boýunça anyk adamlaryň, anyk ad familiýalaryň getirilmegine çagyrdy. Ýa-da Azatlyk radiosu 2019-njy ýylda Türkmenistanda bir gay erkegiň Kasymberdi Garaýewiň öz jinsy ugry bilen baglykda ýyzarlamalara sebäp edilmegi barada habar berdi. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar şonu onuň ökbaryny alada bildirdiler. Hajiýew 2 ýyl ozal 2023-njy ýylyň martyna beren hasabatlarynyň birine Garaýewiň ýagdaýynyň ýerbeýer bolanyny, onuň öýünde bolanyny öňe Hajiýew homoseksual gatnaşyklaryň türkmen kanunçylygyna jenaýat hasaplanyny boýunça gozgulan soraglary da jogap berip, munyň milli ýörelgeler bilen baglanyşykly bolanyny, ýöne şol bir wagtda Türkmenistanyň her bir adamyň hukugyny sarpa goýulýanyny aýtdy. Что касается криминализации, мы с уважением относимся к рекомендациям, которые даются в ходе заседаний комитетов. Munun jenaýat gasaplanma barada aýdylanna biz komitetiň beren teklipnamalaryna hormat goýýar we olary öwrenýär. Käbir teklipnamalar gatnaşçylar tarapyndan kabul edilýär. Käbirler bolsa gatnaşçylar tarapyndan kabul edilmeýär. Bizim ol ýa-da beýleki meselelere milli çemeleşmelerimiz bar. Biz her bir adamyň hukugyny, olaryň ähli hukuklaryny ikrar edýär. Şol wagtda käbir uğurlar barada aýdylanna biz öz çylgymyzy eýerýär. Мы будем придерживаться собственной линии. Diýip Hajiýew aýtdy. Türkmenistanyň Saglyk goraýşy we derman tenagat ministrligi geçen ýylyň awgustyna adamyň immuniýetmeçilik wirusy ýokanşly adamlar ýüze çykalan mahalyny lukmançylyk kömegini bermegiň tertibini tasdiklady. Türkmen medeniýetine görä degişli düzgünname Türkmenistanyň bu kesere ýolgon raýatlara berilýän lukmançylyk kömeginiň hiýilini we el ýeterligini artdyrmagy gönükdirilýär. Türkmen häkimetleri immuniýetmeçilik wirusynyň ýurt içine girmini açaçan boýnalmazlykda tanqidlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan ýerli lukmanlar wirusy ýolgon adamlaryň sanynyň hususany soňky ýyllarda ençeme esse artanyny aýdýarlar. David Omarov hem bu kesele ýolgon adamlaryň biri bolup ol Türkmenistanyny bu ugurda bejerip almagyň kyn bolanyny gurrun berýär. Kim adyny aýdyp çyksa, derrew tutsak edilýär, sorag edilýär, kimsidilýär, gynalýar. Diýip olaýdýar. Azatlyk radiosu LGBT azlyklarynyň Türkmenistanda ýüzbeýiz bolýan agyr şertleri barada geçen ýyl ýörüýte film taýýarlady. Bu filmiň çap edilmeginiň ýylyny Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda jinsy azlyklaryň agdalaryna garşy basyşlaryň güýçlenýäni habar berdiler. Türkmenistanda adamlaryň jebir tutumdan halas bolmagynyň ýeketäk ýoly dymyslykdyr. Dymmaklyk halas bolmagyň ýeketäk ýoludur. Diýip jinsy azlygyň agdasy aýdýar. Men diktaturanyň ýaxşy niýetine ynanmaýaryn. Ýöne halkara basyşyna, raýdaşlygy, jurnalistleriň, ekspertleriň,
aktivistlerin kömegine ynanýaryn. Şolaryň kömegi bilen bugün gadagan edilen sözler halkara derejesinde orta atyldy. Diýip Omarov Türkmenistanyň gynamalar we ýowuz daraşmalar bilen bagly meselelerin BMG münberine gozgolmagyny hoşarlyk beýan edýär. Türkmenistanyň Jinaýat kodeksi homoseksual gatnaşygy jinaýat hökmüne kesitleýär we bu madda boýunça iş getiren adamlar türme tutulmagyna hökm edilýär. Adatyk radiosy bu meseleler boýunça Türkmen hökümetinden Wefa Hajiýewiň Jenewada aýdanlaryndan başga goşmaça tesbirat bilmeýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Rus kardeşi Vladimir Putin'i Ýeňiş güni paradyna harby ynjamlary güjeňlejek bolman ünsüni Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda barýan uruşy soňlajak parahatçylyk şertnamasyna gönükdirmäge çagyrdy. Zelenski 4-nji maýda Çekiýanyň ýokary derejeli resmiýleri bilen duşmak üçin Pragadan saparynyň çägini Çekiýanyň prezidenti Petr Pavel bilen birlikde geçiren medeniýet ýygynyna Putiniň paratda öz tanıklaryny güjeňlemäge ilgedikdigini, ýöne öz uruşuny soňlamagyň pikirini etmeligini aýtdy. Putin, nasistik Germaniýadan üstün çykylmagynyň 80 ýyllyk münasibetli ul dawarlara taýýarlanýan Moskwa'dan çykyşyny Russiýanyň Ukraina uruşuny öz logik netijesine getirmek üçin kuwwatynyň we terişdesiniň bardygyny aýtdy hemde bu meselede ýadra ýaragyny ulanmak zerurlygynyň bolmadygyna umyt baglady. Russiýanyň Ukrainaga garşy giňerimli çözüşe başlamak bilen Kiýew we Moskwa-ny 4-nji ýyl 2-nji Jahan uruşunda gazanylan ýeňişiň ýyl dönümini, nasistleriň ýeňilmegini bayram etmäge taýýarlanýar. Uly weýrançylyklardan we adam ýetgilerinden ejir çeken Ukraina günwatarly ýaranlarynyň belleýän senesine laýyklykda ýeňiş gününi 8-nji maýa geçirdi. Sovet Soýuzy döwründe bolşýaly Moskwa bayramy 9-njy maýda belleýär. Sebäbi 1945-nji ýylda nasistleriň boýnegen güni Moskwada giýje wagtyna gawat geldi. Putin 8-nji maýdan başlap ýeňiş gününe gawat Ukrainada kuruşda 3 günlük ýaraşyga çagyrdy. Zelenski Mojogap hökmüne has goýun 30 günlük ýaraşyk baglaşmaga çagyrdy. Pavel Putin'in bu uruşy ýekece karar bilen soňrap biljekdigini aýtdy. Ýöne ýakynlydan ýaraşyk gurulmaryna garamazdan onuň muny etmek isleginiň hiç bir alamatyny görkezmeýändigini hem sözüne goşdy. Bu konflikti çözmek wagtyna täzelenen esasy ölegi Abbasanyň prezidenti Donald Trump tarapyndan öňe sürülen tagarlalaryň gogşap başlamagy bilen Russiýa Ukrainadaky söwüş meýdanyna edýän basyşlaryny güýçlendirmegi dowam etdirýär. Birazdan energiýa infrastrukturasyna edilýän hüjümleri çäklendirmek barada baglaşylan deslapky alalaşyga garamazdan Ukraina we Russiýa neft geçirjilerini, elektrik stansiýalaryny, elektrik geçirji liniýalary we beýleki möhüm ýerleri nyşana almagy dowam etdirýär. NBC News 4-nji maýda Trump'tan Putin'in 3 ýyllyk uruşyň soňlanmagy barada gepleşik geçirmek niýetlerini ýalňyş düşünene dälsiňiz diýip soranyny Abbas lideri mende hiç bir pikir ýok diýip jogap berdi. Men size mundan beýlek bir aýça mesi wagtda ýa-da 2 hepdeden aýdarnyp Trump sözüniň üstüne ýetirdi. Aktamyň Russiýa boýunça esasy wekili geçen aý Putin bilen duşmak we Kiýewiň üzül-kesil ret eden zatlaryny öz sınalyan köp taraply teklibi ara alyp maslahatlaşmak üçin Moskwa sapar etdi. Trump NBC bilen geçirilen söhbetdeşlikde Abbasanyň gapma garşy taraplaryň biri bilen has ýakynlygyny, beýlekisi bilen beýle ýakyn därligini aýtdy. Ýöne haýsy ýurduň ýakynlygyny ýa-da ýakynlygyny aýtmakdan ýüze gurdy. Şeýle-de ol Abbasanyň bu konfliktde araçy rolundan ýüze gurup biljekdigini ýene de bir gezek dile getirdi. Ýöne şinnem alalaşyk kazanylmagyna umyt baglaýanlygyny aýtdy. Russiýa Zelenski Praga barmadyndan bir neçe sagat öň Ukraina 160-dan gowrak pilotly uçur bilen hüjüm etdi. Ukraina harbylary olaryň 69 sanatynyň urulyp ýykylanlygyny aýtdylar. Ruslar her gün Ukrainany oku tutmak bilen atışygy beş etmäge çagyrýarlar diýip Zelenski Telegram postunda ýazdy. Gassagly kömek gullugynyň habaryna görä Kiýew asmanynaky dronlar we urulan pilotly uçurlaryň garnylary
bir näçe binada yangın turmagyna sebäp boldy. Şeýle-de merkezi Çerkaz şäherine 20-den gowrak pilotsuzlar hüjüm etdi. Gyssagyl kömek gullugy bir adamyň yaralananlygyny, bir näçe ýaşaýyş şaýyny ziýan ýetenligini aýtdy. Volodymyr Zelenski Çeх prezidenti bilen bolan duguşugundan soň Telegram kanalyny Ukrainanyň we Çehiýanyň F-16 söwüş uçurlar üçin uçurmanlary we aviasiýa tehniklerini taýýarlayan okuw merkezini döretjekdigini habar berdi.